بسم الله الرحمن الرحيم. Bir wagtda Hazrat İmam Şafii bir parça verdir hayyata. Tiktirmeden siri. O ham hayyatda ahunmalı bilen arası yok bolmalı. Hayır duası yoksam men arşa uçurjagam Hazrat İmam Şafii'nin hayır duası. O ham näme edipdir? Bir ýeňi kamyl darajak edip tikipdir. Bir ýeňine şeýle sallam turan edipdir. Hazrat İmam Şafii getiripdirle doňny, Hazrat İmam Şafii aýdypdyr. Bile gawdat bolupdyr diýipdir. Bile darajak palçaga da saçylajakka, ýene bir zatda boljakka, bulantda durjakka, bir de giýim oňa sene ketam salar ýagynda zatda diýip, aýyk oňgartdyr şonu diýip, şu taýda diliniň wesilesi bilen Müslümany gargamanyrda, biderek görüňde agdamandyr. Aýtyp dili bilen näme edipdir? Öz şarafatyny galdypdyr Allah Taalaň ýanyna. İstifade diýerlemişdik ha dillerinden. Emme beraks dilinden istifade etmäni, şu iki däne dogramçy etnämeden şem ýaradylaryny bilmän ba. Bir wagtda Hazreti Yusuf janyň ýanyna ala nebiyina aleyhissalatu vesselam bir adam gelip aýdypdyr Qur'an-ı Kerim'in gıssasy. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Yalandan gelip o da atawa waspi hammar adam. Hayır duasyn Allah. Dilinden doğru istifade etmen Hazreti Yusuf janyň ýanyna gelipdir. Ey Yusuf bi hammar, mene bir diş gördüm diýipdir. Onda näme diş? Onda awşam meni görýän şu defamda çörek ba, asmandan bir däne kuş gelahamda şu çörekden çok çalap, iyya diýipdir. Näme qana bina bi ta'wili inna naraka minal muhsinin. Sen hewre gawadamdyrsyň. Hudaý bilen irtibatyň ba insan sen diýipdir. Ýüreň Hudaý bilen. Şu näme qa, gawmy qa biderek mi qa diýenni? O ham Hazreti Yusuf jana aýdypdyr we emmel aharu feyuslabu fatakulu at-tayru min ra'si. Ha jana diýipdir. Boljak işiň belli diýipdir. Sen edam bolýan. Edam bolandan soňra kelläňden gelahamda şu kelläň etinden kuşlar çok diýipdir. Şu taýda gelahamda maskara edipdir ýanky adam. Ha Yusuf peýgamber diýiş boljak, zat boljakmy diýipdir. Men aýany sen azmaýyş etjek bolum diýipdir. Quziyal amru allazi fihi tastaftiyan. Boljak boldy diýipdir. Men dilimden feriştel alyp gitdi diýipdir. Senini boljak başyňa geljek bela şu diýipdir. Soňra taryhda göreleni edam bolupdyr, defesinden çokçalap algarly ipdir da şonu. İstifade etmeli dilinden. Gaýtyp bir Yusuf peýgamber kıyamatymyz gazanar ýalyp bir haýır dua etdiýse gönenjekmişdik. Şundan istifade etmendir. Ya ikilenjisi bir wagtda Hazreti Şah Naqşband Ceyhun derýany tersakdyrýan ewliýa. Hazreti Şah Naqşband Bahawaddin piriň ýanyna biri gelipdir. Bir näçe däne lat bolup gelipdirler. Biri ölen kuş bolupdyr. Onda parça dolan kuş bolupdyrlar. Salajat alakamda Bahawaddin piriň öýüne götüripdirler. Ha pir agaşyny bir cenazasyny çykasaň diýipdirler. Hudaý saklasyn. Tarafyň kimsen? Tarafyň Ceyhun derýany tersakdyrýan ha. Allah Taala sözüni ýerde goýmaýan insanlar. O ham Bahawaddin pir heýlen bolýar, onda diýip cenazasyny çykypdyr. Cenazasyny çykandan soň lak bir-biriniň gerişine kakıp gülüpdirler. Ha pir aga näetdiň muny diýipdirler. Onda näme boldy diýeni, onda bir diýritdi diýipdir. Diýra cenaza çykylmar diýipdir Hazreti Bahawaddin pir. Görseler da aşýala gaty galypdyr. Ewliýalar bilen degenlersiň özüňi Allah Taala sözüni ýerde goýmaýan insanlar maskara etjek bolarsyň. Fa'zanu biharbin minallahi we rasulihi. Men adali waliyan faqat azantuhu bil harb. Allah Taala aýdypdyr, men gowryan insanlar bilen ýakalaşjak bolsaň, özüm ortaga çykar diýipdir. Peýgamberimiň sahih sözi. Peýgamberimiz aýtdy, Allah Taala aýtdy diýipdir. Men adali waliyan, her kim men gowryan insanlara eziyet berjek bolsa faqat azantuhu bil harb. Men ortaga çykylşandan sürem diýipdir. Hazreti Bahawaddin piri diýecek. Ceyhun derýa tersakdyrýan ewliýa diýecek sen. Soqdaş bopdyr. Kıyamatda da görürsiňiz, biýawry bolup turjakda. Istifade etmeli, istifade etmendir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.